Türkmen häkimetleri döwlet dukanlarında ilata hödürlenilýän ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy boýunça teklipler bilen çykyş etmeginiň ýanynda Azatlyk radiosynyň habarçylary azyk paýlarynyň häzirki görnüşleri, muktary, bahasy, hili we üpçünçiligi barada käbir maglumatlary öwrendiler. Lewap we Mary vilayetlerinde ilata ýeňillikli bahadan satylýan azyk paýlarynyň sanawynda un we ösümlik ýagy saklanyp galýar. Döwlet dukanlarında ilata towuk budy, ýumurtga we şeker ýaly önümler şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri paýlanmaýar. Bellesek ýurt häkimetleri ilata ýeňillikli azyk paýlaryny ýagny kethitli möçürdäki şekeri, ýagy, ýumurtgany we towuk budyny ardan bahadan satmak düzgünni mundan 6 ýyl çemesi ozal girizdiler. Ýöne 2022-nji ýylyň ýanwaryndan döwlet dukanlarynyň aglabasynda bu azyk paýlarynyň köpüsi tapgyrlaýyn esasda ýatyrylyp başlandy we şekeriň, ýumurtganyň, towuk budynyň bahasy bazar narhy bilen deňleşdirildi. Häzirki wagtda Lewabyň we Marynyň aglaba böleginde her aýda her bir hojalygy 1,5 litr ösümlik ýagy we hojalykdaky adamyň her birine 5 kilogram un berilýär. Ösümlik ýagy döwlet dukanynda 14 manat, hususiýetçilerde 35 manat bahalanýar. Döwlet dukanynda 1 kilogramy 1 manat bolan un hususy söwdada 10-12 manada satylýar. Lewabyň dolandyrş merkezi Türkmenawat şäherinde her aýda tutuş bir hojalygy 5 kilogram un we 1,5 litr un paýlanylýar. Vilayatyň etraplarynda we owalarynda bolsa tutuş bir hojalygy 1,5 litr ýag, hojalykdaky adamyň her birine 4 kilogram un berilýär. Yerli resmiler munyň sebäbini şäherde çörek pişirýän döwlete degişligi, hususy karhanalaryň köpdigi, şeýle-de döwlet dukanlaryna islenlik wagt çörek tapyp bolýanlygy bilen düşündirmäge çalışýarlar. Diýip Lewapdaky habarçymyz aýtdy. Ýöne häkimetler ilata azyk paýlarynyň hatarynda saklanyp galýan 2 harit bilen de kadaly üpçün edip bilmeýärler. Iki sebetiň döwlet dukanlarynda hem ilata her 2-3 aýyň dowamında bir gezek un, her 6 aýyň dowamında bir sapar ýağ paýlanýar. Bu önümleriň indi 5 ýyla golay wagt bäri iýdigderli gijikdirilip berilýändigi sebäpli raýatlar köplenç paýlanýan unyň ýa-da ýagyň haýsy aýyň azyk paýdygyny bilmeýärler. Galy bersede paýlanýan unyň we ýagyň hili köplenç juda yaramaz bolýar. Ýagyň rengi gapgara bolup, onuň ýakymsyz ýiti isi bar. Unyň rengi hem garamtyl bolup, onuň heň isi bolýar. Muňa garamazdan habarçylarymyz bu önümleriň haridarynyň köpdigini, döwlet dukanlaryna çäkli möçürde getirilýän unyň we ýagyň aljylaryň ählisine ýetmeýändigini aýdýarlar. Soňky gezek mart aýyna satyp çykarylan paýta ýagyny almaga baranymna meni gaýgy basy. Hamana adamlar ýagsyz galan ýalydy. Diýip Lewaply habarçy raýatlaryň bu ýagy pişme, hamirli naharlar we palaw bişirmek üçin ulanýandygyny hem aýtdy. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ýeňillikli azyk paýlarynyň köp hojalygyň güzöran eklenjine saldamly goşunt goşýandygy barada Azatlygyň dürli sewitlerdäki habarçylary iýdigderli maglumat berýärler. Ýöne geçen hepde Balkandaky habarçymyz vilayatyň tas ähli etraplarynda, şäher we owa ýerlerinde häkimet vekillerinin yerli ýaşaýjylar bilen duşup, ýeňillikli azyk paýlarynyň ýatyrylmagy boýunça teklipler bilen çykyş edýändigini habar berdi. Şonda resmiler şeýle tekliplerini halkyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy hemde bagtyar zamanında ýurtda emele gelen azyk bolçulugy we el ýeterligi bilen delillendirmäge çalışdylar. Bu çykyşlar ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň-ýaýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň ýokarlanmagynyň arasynda dilegçilik edýän we zirde bil dörýän raýatlaryň göz görteli köpelen mahalyna gabat gelýär.